bugün kış irvanlı, kedi yıkık yollar, dünya teyranlı. Bir karar yurt, farklı devlet devranlı. Bağıta var ya, Polat yollar, ak yollar, Türkmenistan. Türkmenistan yedir makam, şan şöhratı dünya yayran. Türkmenistan yedir makam, ak yollardan Hormatly ýoldaşlar, ýene-de aslarymdan Aşgabat'ın demiryol menziliniň birinji ýolunyň, Kazakistan, Türkmenistan, Eýran halkary demir ýolunyň açylış dawrasyna ýürüýte oklynyň uğraýanlygyny habar berýär. Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam. Doğru gelendirne. Doğrudur lo. Hani gel geç otur. Sağaman işleş görmediniz. Emmeler sağlık mıdır? Şükür daya. Türkmenistan yedir makam, şan şöhratı dünya yayran. Türkmenistan yedir makam, ak yollardan ömür boyan. Türkmenistan, Türkmenistan, Türkmenistan. Halifa. Soraşma ayıp zat değildirler. Sonra verin. Adına kim diyerler? Adıma Mehmet derler. Şeyle mi? Bir de ovada yalkap diyerler. Tüveleme bolu bil ya. Tansanlık öğren sat yalkavağa. Sağ olun, sağ olun. Ödümü de demir yol çamiyen diyenin. Eskilenizden çen tuttum. Dillene diye söyley. Ben bütün ömrümü demir yol kuruluşuna başlattım. Ay tuvaля. Olu bilye. Siz ondan bir Kazakistan, Türkmenistan, İran demir yol ulusuna da katlaşadınızla. Elbette. Bu demir yol kuruluşunu men ömür boyu eden ardımın koşağı anlatı. Hormatly prezidentimizin başlangıcı bilen kurulan bu demir yol halkara bak yol bolup hizmet eder. Bu demir yol kuruluşuna Türkmen yaşayetler zahmet çekiptir diyorlar. Şu doğru mudur? Ha o yalkavağa. Doğru şu. Bu demir yol kuruluşu Türkmen yaşlarının demir yol stoporunun göremöğüne bağdan verdi. Ay berekellah. Bahtiyarlık dövründe Türkmen yaşlarına təyəli bir dövr açıldı deyini. Doğru bellediniz yalkavağa. Bahtiyar zamanının yaşlarının hıcı ucu okşa gelýär. Täze gujurly dehinler ýüze çykýar. Ine şo gujurly dehinler barda men size gurrun berýän. Yer bak. Salam. Wa aleykümselam. Onu näme göredikmi? Ýöräli. Ini. Sen bu ýerlerik näde düşüp gördün? Hana bir özüň bilen tanış et. Özüm bilen tanıştyrsam hadım degenç. Ulug we aragatlaşyň üstüni tamamlady. Tuweleme. Anhannem iş tapar bilen demir yol guruluşynyň iş meydançasyna barýar. Bu ýogsa da kä wagtlar galamam ýöredýän. İş taparna var ýanyňa ýagşy bolýan. Ýöne Be. Ýönüsine. demir ýol gurmak boşkadan ýala däller. Onu bilýänler. Öz gowurýan kärinde halal zähmet çekip ihlas bilen işleten işin kynçylygy bolmaz. Onun sosuny inim demir ýol guruluşyna görüp berer. Netip bolsa, ýokman gorar. Ne tip bolsa. Deňe isleýäne saňa şahir diýerler bolup uğruna wamydyr. Ama uğrun demir yolçu bolsa da galanma ýöredýän. Ilha bärik gaýdamda çöl hakyna kitap ýazman ýüregime dudum.
Boşku ýadýaryňdyra habarymyz bar bolýyn. Ýöne kitap ýadýaryňa bilemdik. Yok, yönü sıyla şaytam diyen. Kitap yazacak diyen oli, ne marada yazacak? Sevgi hakta mı? Yok dost, kitabı çöl hakkında yazyan. Käbir adamlar çölü cansızdır öýdýär. Yönü men pikirim beýle däl. Çölümizde de dağımızdır, deryamız ýaly, canly ýaşaýyş bar. Çöllü söýgü, mehr, muhabbet bar. Begen isteyene, şu 300-400 sahipalık kitabı ne edip yarmışman yazıp bilýärkele. Hiç düşünemokda şunu. Amanca, kitap yazmak için üşük gerek. Ne merek diýdin? Ay amancan, sende ýok zat diýä ho. Diýmeli bolsa ýokman bir zat dik galýan ay. Hanamancan, vagwanaç. Tapar Mehmet, sen häzir täze hünermen alıp, biziň barjak nokudymyzy bararsyň. Anna, sen bolsa 3 tane öýe agdaryan maşynalarla 12-nji kilometre bar. Gyssaň öýüň bilen. Öýe agdaryan ulaglary sen alyp giderdiň Beýmurat. Köpeklenme, ýoluň düşek üçin iň soňky nokada seni çagyrlasaň. Bilem häzir oglunlar bilen bar berýär. Bolýarmy? Bolýar Mehmet ağa. Assalamu alaikum yigitler. Aleyküm çoban ağa. Assalamu aleykum. Arma vurun. Var bol. Özüňe marma Var çopana. vurun. Ondan neyemiz kurun bolýanyz berdin. Bir şu yerden çağa urýas çopana. Goýsana aman şok. Demir ýol çekýär, ýaşuly. Ha, demir ýol görýänli ýöne ot ýürüp bara bak. Çopan Ya, ağa, benim ben ilk çopan bir otlayan düşemeli. Onsan otlameler inşallah. Ay berekella. Şeyledir lan. Şu ne melek yigitler. Ha, ben berde koyunmak yani. Oo, suyun görýän. Ana şolur. Men malım. Görýäs çopana. Her ýerde geçemizde bir tane canlar bolmam kadip ardy edip geçýär. Oğlum, gereğiniz canlı olsun. Yöne yigitler bir mesele görüştü. Men mağları aňyrda bakýan. Ondan arım beýlegim ismini bolýar. Ho. Inni mağlar berden geçermika. Nähil bor ho. Öň bir ýol ýokka mağlar arkan geçerýär. Inni bir ýollan mağlar nädik geçer kerek? Ha? Sen geçirme aldat etme çopana. Yıkıdan götürüp geçiremeli. Ay diýany beret. Yo, men mağlardan özümden gorkam. Ha, Ýoluňa ziýan bolaýmasyn diýip gorkaýan. Ha, düşdüňmi şoňa? yolu diýen bolady ýok. Ha. Sürüdür de izinin kovdan geçer gider de. Ay görhowmyny. Çopan ağa. Sürüýüňizi demir ýoluň aňyrtyna geçirseňizden mor bärtine geçirseňizden mor. Yönü esasy zat sürüýüňizi otly ýok wagtyna geçirseňiz bolar çopan ağa. Ha, şeylemi. Sen ondan arkaýyn mal. Yigitler, menlik näme hyzmat ba? Aydın. Tanrı yapkan çopana. Hey, sağ olun yigitler. Yönü şu yigitler diýene. Şu su içecek diýen. Çal içecek diýeniz var. Eniňiz şeýtdiňiz, gutordy gelýär çal. Ene çopan ağa. Bu, yüz vererlik ýok ken aýt bolar. Oýnetdim aýt. Siz arkaýyn bolun. Häzir baryp agtymy iý berýän märik. Salmy, sumy, näme gerek bolsa menden. Sağ ol çopana. Ana, ýaşa. Sağ olun çopan ağa. Sağ olun. Tamam Bol işte, ya. sağ olun. Sağ olun çopana, sağ olun. Be, bu nasıl çopan eken? Oy, ayaz da şu arada. Kitabyny. Ne diýip bolsa? Şeýle başarjaň türkmen ýigitleri ýetişýän bolsa, bu gowandyrjy. Yalkabaga, içinde has üşüklü ukuypulary var. Käbiriň gelýän netijeleri hayran galyrýar. Men özüm 30 ýylyň gowrak işläp ýörün şulgumdy. Käbir meselelerde ýaşlar kelläň gelmejek zatlar aýdýarlar. Bir öwrümli ýollar howallardan, sırlardan boldy. Ýaş demir ýolçularyň içinde sırly öwrümleri ilip düňe çödüp otururlar var.
Käbir meselede gün jedeli de giriver yani. Be Mehmet diyene. Şeyle başarcan yigitler yetişen bolsa, diyten kuvanırcı. Cedelli adaylarda, ondan yaşlan kıyam doğru çıkan vaat olyamı. Wey, elbette. Yaşlarım şeyle yagda dinlek görýän. Sebäbi olur ösün teknologiýa döwrüne ukap bilim alýar. Hawa. Kuruluş başlan soň 3 ýyldan soň şeyle bir waka boldy. Mehmet ağa. Anha durdum tasdiklayan. Su çıkan yeri bizim ehli işimiz bökleyecek. Ana şoň süýnem işi saklaman, aylak geçirde gowy gördüğün netije gellikde. Aylak geçiräýsegime bolman urjak gel. Ýöne ýaşlanmaz ama hani begenjem dinlek görelin näme diýär. Mehmet ağa, bir yaşlar hökman mı? Bir neçe ýyllar işläp ýör. Belli netije gellik, iş toktatmalyňda. Mehmet ağa, Begmira dağın aýdýanyňam jany ýok däl. Ýöne şu ýerden demir ýol aýlap geçirdek. Birinciden gönüňne tutulan çykdaýjydan köpräk çykar. İkinciden otluýunyň şu ýerik gelip aýlanyp geçmegi bilen badynyň gowşamagyna täsir eder. Begenç. Neçe çykdaýjy bolýanym bolsa. Otlu şu ýerde durup geçenim bolsa. Bir de yol gün çekmege maslahat berem dok. Sebäbi üstüne ağrım düşenni. Yolun çökme köpü var. Durdu şeýle dämi? Şu ýeriň ýokarky toprak gatlagy ýol çekmäge laýyk gelse, ilki bilen şu ýerini gazmaly. Ha, ondan Onsoň şu ýerini dağ daşlaryndan doldurup, gowy dykyrlanýança berkitmeli. Ana şonu bu ýeriniň dykyrlygy artar. Men pikirime ine şeýle. Bäy, begenç. Sen aýdýanyňam dogry bolup barýa. Mehmet ağa, bu pikiri paytahta tasdiklatmany uratmaly. O diýäniň dogrudur. Ýöne haçan tasdiklener diýip işeme bökdep bolmaz. Tasdiklatmana şähere ödemi berin. Bildirin anamyň üçin sag bolun Mehmet ağa. Bolýar onda olunur. İş işiňiz bilen bolun. Bolýar sag bolun. Bolýar sag bolun. bolýar Mehmet ağa sag bolun. Be, tuveleme. Diyten herçeliğdeki. Tüýs tebigiz ýekinliğine. Begencin gelje uly. Ondan Mehmet, degencin teklifini ýokarda oňladylar mı? Merkeze köp teklipler uğradırlı. Dine begencin geç geldi. Şägit yetiştirip bilýän ekeni. Tehnikadan kutlu bolsun. Kanunu hasap depterçäňi geçirin. Elbette Mehmet ağa, elbette. Tehnikary hayır etmeni işe girdin. Anna. Sen bolsa şu gün irden tapşyryp goýunça Durdymuratdan olagalla geljek adamlar özüň alyp gaýt. Wagt ýok. Gyssaň özüň bilen. Düşündiňmi? Düşündüm Mehmet ağa. Bolýa. Ondan ejem goňşy etrapda joramyň gyýdy wa diýdi. Şonu saňa alyp berjek diýdi. Ejede muğlayan eken. Gyýdym demir ýolçyň ogluny bermegi ardy edýän eken. Ene oňa razymy? Ýok. Men başga bir gyýdy halaýan. Ol ulug we aragatnaşyk institutyny tamamlady. He, onu ogydy menem tanaýandyr. Sen tanaýan. On kimligini aýdar. Ente gyýdy pikirlenýär. Toýmuratça.
Onu sen bu barada ejen daga düşündürüp aýdaýym elekeninde. Dinlän oklar. Öz aýdanlary, öz diýenleri. Ine Gökür Muradyny. Kömekçi diýip garaşýan kömekçi gyýdym adama geldi. Howa anam. Lukman gyýdymy şäherden ugradypdyrlar. Ady Aýbölek. Tuğulemy. Biziň zähmet söýür, agzy bir işgälimiz bar. Arkaýny işe girişi ber. Öwrenşer gidersiň. İşde hiç hil bökdönşlik bolmaz. Ine gyýla. Gelmeli ýerine geldik. Howa sagaman geldik. Görýän bolsan. Arka dağın ak yolları dünya birige. Amhab demiryolun beýlik tarapy İran demiryol ulgamyna berýär. Şeýdip gadymky kerwen ýolumyň üstünden Polat ýolu geçer. Türkmen ýollary jümle jahana täze waşlyk açar. Oğlumuz Begen Şanyňam bu asırlara uzayan Polat ýolunyň guruluşyna öz goşandyny goşýarlygy görnäýli boýsaňçly. Dağı näme? Begen şan saňa meňdäpdir. İşine diýseň ezber, kesbinden kemal tapsyn näherne. Wah, özüne münasip ýan ýollaşam tapylaýsa, biziň armanymyz bolmazdy. Şonu diýsene bolsan. Oğlanlar, öwelki demir ýolda giýjek işlän ýerimiz bar, 5 kilometre. Ana şu ýoluň şeýle aýlanýan ýerini Mehmet ağa meň bilen maslahatlaşdy. Beh, beň murad eşitýäňmi? Howa? Meni öwdi Mehmet ağa, öwdi. Oho, yigitler ýygnanyşypdyňyz o. Ana Mehmet ağa geldi. Salam aleykum Mehmet ağa. Mehmet ağa, salam aleykum. Wa aleykum esselam. Sen ýa-ni Mehmet ağa birat öwretdim diýdiňmi? Yo, men oňa öwretdim diýmedim. Men ýöne aýdyp bilýänlidim. Seni beň muradyň ýerine goýjak diýdiň Yo, Mehmet ağa. yo, men onu ýallat aglamaga, men ýöne Kyn meselen Mehmet ağa meňle söýdä diýdiňmi? Yo, men ýöne aýdym diýenlidim. Kaka men toya gidip aýdym aýtdyrýar diýdim. Mehmet ağa, özüň meni tanıýan, men bir ýumşoglana. Amancan aýdym aýdar maslahat edmer. Ýöne kimizin aramyzda çöp atsak bolupdurlar Mehmet ağa. Oğlanlar, hani inni maňa gulagasyn. Şun biziň arama täze bir işgär geldi. Garşalyň. Geliberiň gyzlar. Salam oğlan. Salam Gökür Muradyna. Salam. Gökür Muradyny tanıýaňyz. Oň ýanyna bolsa kömekçi bolup işlemäge täze Lukmançylyk Uniwersitetini gutoran Lukman gyýdymyz Aýbölek geldi. Ey Allah. Bu meň düşümkä ýa huşumkä? Bu owadan oýdy kimkä? Asman persimkä ýa-da bu gözleriň owadanlygyny. Begenç, bir zatlar diýäňmi? Dodoňmy kuleýäli. Ýa içiňden bir zatlar okuýanmy? Okuýanmy? Nämäni? Salam gyzlar. Salam Mehmet ağa. Barlaryň netijesi taýýar boldumka? Häzir taýyn bolup barýa. Gözüm del täýär. Bolýa. Ýogsa da sel bilen merjen ýirätdiki. Olar toprak almana gittiler. Häzir gelýär. Tawşyrlaryň olary äkitmeliyip. Ha oğlum. O kuzucuklara şu ýygyma düşüpýärler. Ha, kuzucuk ne? Hawa ata. Şol alaca kuzucuğumuz var ha. Ha. Inni nira vardım şu ýygyma düşüpýärdi. O sen iyiliğine düşürüyor. Asibeli sen onu yarsıda çörük verip öğrettin de o. Ata ularsa da düşürüyor mi? Hava, şu iyiliğine düşürüyor. Onu benim ona çörük verip öğrenştireyin mi? Öğrenştirey oğlum, öğrenştirey. Balam, ördününün mallığım yatağa kava inni. Bağır ata. Ay berekellah, var olasın.
Oho. Alo aleyküm brada. Ve aleyküm Topana, selam. selamun Gelin aleyküm. hani geçin. Geçin bakal. Hayırlı talavay. Hani çay için yağdan. Sağ olun Çopan ağa. Hani? Bradaga diyene. Hovuni Bizim kuruluşluk meydan çağımız. Yine sizin koşunuza kolay olan son bizim kokumuz sizi biymeda ediyen olaymasın deyip yürüyte bilik gelin deyip Mehmet Ağa'yı verdi bizi. sağ olun yiğitler sağ olun. Yine az vakitten işimiz tamamlap inniki noktada geçeceğiz. Ondan berde qoq almağalam olmaz, sizden bir meda edip durmaz. Yiğitler, hormatlı prezidentimizin baş tutanlığını ediyen işleriniz girt ulu işlerdir. Hormatlı prezidentimiz ata-babalarımızın yol kurmak, köprü kurmak, kuyu kazmak, soğa iştir diyen mukaddes sözlerini hemişe bize ünlüye. Bu kurun yollarımız, köprülerimiz asırlar boyu nesillerimize hizmet eder. Yadigar kalır. Ediyen işleriniz için köp sağ olun yiğitler. Mehmet Ağa da aydın, bir mazab olmasın. Hem mezat bulyalı verdi. Köp doğay salam aydın. Onu ne hemen Murat Ağa? Ruhsat verseniz bir daha yürümekçi. Bizim vaktimiz oldu. Mürühe dedel oturduğunda nahar verecek. Ol mili mıstıknağın milen dairemizin kovurduğundan insan hivile bağdır. Sağ ol Murad ağa, yine bir gün. Her yeri bolya yiğitler. Şeydip hala uğraşıp aylanıp gelip durun ho. Bor Murat Ağa, bor. Çal çerdiniz, su çerdiniz. Bolya, sağ olun, sağ olun yiğitler, Murat Ağa. sağ olun. Mehmet Ağa da salam aydın. Yolumuzun bolur inşallah. Bolur. Berekellah. Dinleyen Gowhar Murad'ın. Ay bölüm. Sen şunu alla dermanlar tertipleştir. Benim eğer işlemi dinamsa baryan. Böyle. Aman sok, bugün ne keyfin yok lo? Bundan da aydım oğullara hedil veriyordum. Aydım aydarın, gerek yerin aydarın. O seni öyle işin bile ol. Görüyor musun iş yaptığını? Aman. Azar verme. Kıyılar geliyen ya Allah. Hani şadiyan aydımdan bir gün aydıp ver de sen yüzünü vurunu diyen aydımı. Yanır işe başlayan olsa aydımlı vuruna başlayan. Var ho, var aytsana. Salam uygar. Salam. Ben aman sok. Oy biliyese aman soktun mu? Hazır ben size tezece aydım ayıp vereceğim. Aman hükman bir yadadık aydımından. Yok baydım yok aydımlar değil. Baydım üç göz aydım. Aydan onu dinleyelim. Koyma beni yollayıp birdin salay aydanma. Beni hemme kollayar yaydanma kız yaydanma. Beni hemme kollayar yaydanma kız yaydanma. Amani kolloya, yaydanma. Degent. Näil görýän aman şoğun aydınlaryny? Könüden tüýärek. Köpçülükde şular ýaly şoğumydam gerek. Doğru aydın Toymura. Aydım adamların goğun sırdaş deyipdirler. Yönü aydım diýende men hem sana bir daha aydasım geldi. Ayt Degent. Soňky wagtlar sana bir daha da bolýar. Men düşünür şol Lukman gyz şu ýere işe gelenden bäri menden karar etdi. Hatta şol gyz ýanynda durkada mehrimden doý bilmän görötüm gelip dur. Muňa iş keter diýerler. Sen ışky çurasyň dost. Sen ışky çuranyňa begen. Aşk arşyň insana genji hazynasy peşkeşi. Onu men Lukman gyza öz söýgümi näet duýdursam ka? Gel bu men jaňa deýin. Kime? Ay bölegi? Nem üçin? Duşuga çağırjak. Hasana çağırjak. Ögümdäk diýen şunna. O rady bolarym ka? Näme rady bolma? Arman salam oğlum. Salam ýylar. Bar bolan gyzlar. Haýsy gyýdyn gurrun etýän. Yüzüňizden aşk gurrun etýäni men diýän. Elbetde. Siz ýaly güzel gyzlar waka kimin gurrun edeli? Oho kızlar, oğlanlar aydım ayıp vereyim mi? Ýogsa da aman şok ögümdäk diýen şunu sen bize aýdym aýdyp bermeli bolarsyň. Ne hip bolsa aydarın. Gurlaşdyk onu. Aman. Berik gel. Anay. O yerden hemen vurun oldu. Anına bilmedim molin. Yöne dinç günü gelince çega dediler. Anarkı köp bilmiş ne mi din ol ya? Ola hiç de adam urlayan yok. Ey akmak sen filmluğu nuktap gördün mü? Ol Lukman gıyda göz kızır yani Allah. He? So mu? Beyde derler lay. Sen şon anana yet. Lokman. Düşündün mü?
Düşnükli. Ay böyle dine menki olmalılar. Tapar Mehmet'in ki. Yoksa da Mehmet ağana görünlersiniz. Uy Mehmet ağa ýaňy biziň ýanymyzdan aňyrkyny okada ötdi. He, bolya. Biz Mehmet ağanın ýanyna baraly, çömeli işlerimiz var. Bolýasa onu. Merçin, ýurde ay. Toýmurat, näme aňkarp dursun ho? Aşyk bolluň öýdýän, ha? Ol oğlum can etdi. Yer näme diýdi? Anamyzy ödemek üçin elimde baryn edip işleýän idi. Onun soňum begen şan näme diýdi? Näme diýdi o? Men näme diýjek boldum? Ay näme diýjek? Näme diýip durmady aýtdaýçak bolsaň. Ne ýatdyň hamyny? Lukmanlygy bilen tanış boldum diýe. Ödüm işine juda ökdü. Akylly diýe. Lukman gyz. Howa. Bolu bilýä. Biziň öýümizde tüýs gerek akyek taýly Lukman gyz da. Arap bilipmi? Hey. Ýa-da bolmasa. Men sana ýadan söýü hatlamny birini beräý ho. Uy. Men adamy derek öz adyny ýazsyn gösteram. Näme beýsen bolaýamsyňmy? Näme bolmany ne etdiň ay? Menin öňkülerim şo hatyň üstü bilen öýlüşikli bolurlar ho. Menim o haty bara, o meydan balçy. Şondan göçür baldym ho. Ana olara 60 ýyllap tüwelime gül ýaly ýaşap ýör. Bilim näme 30 ýaşly ýaşap ýör. Barymyzyň başymyz birip duran şo hatda. Näme? Ay oğlun, asıl o hat sen yüreğinden çıkarıp yazan hatıngam değil la onu. Ay keyvani. Şo hat yürekden çıktın, cübüden çıktın. Şo hat sana täsir etdi dämi? Öýlenlik dämi? Toy tutup ağız birje ýaşap ýörsämi? Bolany şol. Ayda oğluma kahan hatı vadi, ivereyn mi di? Ay oğlun senem oyunun utormatta. Siret bunu. Ay ho, uğrat diyen şu hattan birini. Mehmet diýene. Ondan bir uzak menzillerde kıyınçılıklara da gabat gelensin. Tebigatyň biri finaga salan ýerler kän boldy. An habar gedek 50-100 ýyllyk aýtylýan tebigi bir hadisat uçar. Ba apaty söz bilen aýdyp beýan etmek asla mümkin näme. Ana şo wakany men size gurrun beren ýalkawa. Bu taýlaňyda boljak bolunur. Boljak. Gaýrat edin. Tapar Mehmet. O Mehmet ağa. Hani şu çyzygylar takla. Ellikleňe maňa ber. Bir elden arasy açyrak ýarla. Hani öýdüm bir gözden geçireýin. Hani açyragyma ber. Evet, he. Ine seret. O wagtyna relslerin sepleriniň arasy ýakynlaşýar. Owa. Howamyz soğanly bolsa, olaň aralary daşlaşýar. Şoň üçin hem her bir nurboty aýratyn gatrak çekmeseňiz bolmaz bolunur. Degenç, özüň ünsürak bollo, hemmedini gözden geçir. Eşitdiňmi? Bor Mehmet ağa. Alo. Hawa, biz 13 kilometrde. Eşitýän. Bolya düşnükli. Bolya. Yörün yerikler. Güýçli tupan ele diýerler. İkinji nokada ýöräriň. Tupanyň näýere geljegi belli däl. Yörün an çalt bolun. Mehmet ağa, şuň çekilen demir ýol ýarym kilometr diýe tanoga. Onsoň biz her gün boş namamyny nädip ýerine etdiler. Tupanyň näme diýeni bilýärmi ho? Ýör çantar, ýör. Yör begensan. Yör hani.
boldu. Biz häzir näçe kilometrde barýar? Onu häzir anyňa daýryp begersen. Tapar Mehmet çydygylar ýerde. Mehmet ağa. Yaňol siz. Asralaňyzda men onu gaşyňa şany goýupdum da. O yeketek nufu da ahirin. Näde onu goýup bilýär? Tapar Mehmet. Näde bunu galyryp bilýän tupan ahyry? Eger dur diýen harakat tapmardyk. Şey diyene. Be. Tebigatın sinaga kene könöw Mehmet. Yankı bir çağırdım denirdim bir işine ercelek. Belki ondanam ulu demir yol çıkar. İşine ıhlata katı güçleken. Ondan tamamı uluy. Yalkava. Kârı boyunca bilimem yetip. Netip bolsan ha tecrübe alsa güçlü demir yolçu olup çıkacağına söz yok. Mene halifek bununla yaşlardan katır abi. Salamu aleyküm Mehmet ağa. Ve aleykümselam. Hani gel geç otur. Men öz arzulamyň dowamyny seni görýän beýilçi. Men seni şuundan başlap oglum ýaly görürüm. Edilmeň ýaşlykdan demir ýolçy bolmagy arzu etşim ýaly senem bekäre diýsen ahlakly. Sen şuundan şeýlek hem şägirdim bolsun hem oglum. Beýençi sen öýlendinmi? Mehmet ağa. Okum tamamlaýyn diýip ölüm gatda pikir etmän. Bar ünsüm höwesüm demir ýolçy bolma arzuwyna boldy. Gör akbarlamyň kawat geleýişini. Bagty bolmaň arzu edýän beýençi. Öýüňe taýmaşgalarga taşdy. Aýdanyň deltin Mehmet ağa. Ejem hakamam şo pikirde. Ýönen tek maňa öz gönlüme ýaraýan gyda duşaýyn. Ýaşy dileýde bol. Hanny okumy üstünlükli tamamlap demir ýolçy boldum. Arzularym kim-kimden amalaşyp barýar. Sag bolun Mehmet ağa. Mehmet ağa wagtam boldy. Oglanlar tudraýyn. Bolýar. Sag bolun. Bolýar oğlum, sag bol. Oğlanlar ağırma görük o. Ağır bol ho aman. Näle aman? Salamu aleyküm yaşlı. Wa aleykümselam Kul oğlum. yaşlı. Tağılık kurunluk mudur? Ağırma. Demir yol çekýäňim. Allah. Demir yol çekýät yaşlı. Näme men görem okmaýsaň demir yol çekýäniňi? Yaşlı soradyň aýdaýdym da. Galak inin yaman ýaňrekiniň ay.
Gürlemen durup bolan okmayt. Doğru yaşlı. Bey. Neme ineyim. Çeken altınız var ha. Şu çektiğiniz çekinde o depo var ha. Oğu. Sonundan şeyler kağa taraf aylap onun gidelim. Oluyor mu? Hem şun yaşlı. İneyim sen yaman köp soru var yani. Yaşıl dedim yedi vermeleri de hov. Bey. Yok bana soru vermeli. O taylar oğlun kalk sor vaspetten yerlerdi. Ay şu ada yok yaşlı şu. Alay ineyim. Kütüge kenine. Şu at yok olmadı yok vardı. Dile net verdi hov. Doğru yaşlı. Bey. Düşündünüz mü oğlunlar? Yaşlı. Bizim görüytü ministerlik tarafından tasdiqlançılığımız var. Bir şu oyunca gönçe kaymeli. Alay ineyim kütüge kenine. Onun için çılgı ne yemeğe gerek? Şundan gönü gittin mi? Beylek tehelaylanın mı? Sonun yeni gön çektin. Ne yemez düşünüksüzsün? Ödün donun bir zati dedin la yerlerde hov. Bor yaşlı. Doğru Senin yaşlı. dişini deyal aylap çıkaya. Ana şeydi. Sen doğraydı yani kendiniyim. Bunları öğretmesek mi lan o kendi? Soyunku dişin hali, bunları göz kulak bol verkin. Bor yaşlı, bol ya. Ol yanına sağ ol. Ondan neme? Gün ortan malları oğlanın hem de misirde üyel. Bol ya. Gün ortana karnı. Karnlarını doyurup ondan bir tapak vereyim bunları. Ol ya mı? Bor, sağ olun. Salam Aybölök. Salam. O mağdaylanan sağa man işleýäňiz mi? Hova, iş. Aybölök. Men size çölüň owadan gözellüğünü getirdim. Sağ olun. Ertir meni iş bilen 13-nji nokada barıp gaýtmaly. Menem ulagda dälle, tidiň şo ýol gurýan otlyňyza minip gidesim gelýär. Bolýa. Ertir nesip bolsa men saňa otlyda garaşýan. Bolýa anne begenç, menem işlem bilen bolayyn. Bor bolýa sağ olun. Ýoksa da sowgat berençe meniň dermanlyk ösümlikler eken. Howa. Belki de bir gün bir zatlar taýýarlar. Belki nesip bolsa Aybölök. Bolýa. Sen bir ateş, men perwana, sen däli sil menler zana, çıka başky ýywana. Teşne gezim çöllerimde ya. Aşka yanar pervaneler, sildi yakar lerdaneler, ardı kurşun pervadır Gitsin aşkın çöllerinde yanar. Aşk dağına çıkanımda, dürmancığında kanımda, bana pınhan bakanımda ya. Gezdim sevgin yollarını ya. Aşk dağına diller biter, yaşıl yayla güller biter, salgın bulup yerlere serir. Gitsin aşkın yollarında ya. Sevgi, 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 sevgi. İkimizi dostum sevgi. Sevgi, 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 sevgi. Bağıtımızı duşurun sevgi, sevgi. Ayda akar çeşme, dağ dizleri yakar çeşme, cemalına bollum teşne. Yüzsem aşın sallarına ya. Çeşmelerim terenken, dağ dillerim cerenken, juwan gıydlan bedelken. Yüzsün aşkın sallarında ya. Sevgi, sevgi,
ballanmadın gülme. He, gıydılar. Aman şohun aydımlarını dinleyeňizmi? Sonu goýmy. Salam gıydılar. Öýüňizden şart şohunuňy beşdim. Geleydim. Mehmet ağa, Hem oğlum. yağış yağacı oydu. Hava bir hili hova bunu şuya yağsa da yağa. Bulut toş yarada. Ağay, men öýüne gıydılar. Bolýan ağay, ýa-da ünnüň ýagşydyr da. Sen bogdy aman şohu dinlesene. Ben de yaptılar mı ka? Yaptım Mehmet ağa. Ay bölük. Netip bolsa ýakynda demir ýoluň açylşy bolar. Ana şondan soň Ýagşy ýa. ay bölük. Bu ýagşy kimden töýgümden ýagşydyr. Birinci. Ben yapmalıyım. Birinci ýekerit neşdiýäňmi? Birinci. Ay böyle kim diyordan çaprak git. Dödüm kalat et. Ben yapmalıyım. Kim bunu kalat etmen. Ay böyle kollarlar çağır. Çaprak git diyenler sana çap kol. Mehmet ağa! Oğlanlar! Kömek edin! Mehmet ağa! Gel boldy, ay gel boldy. Bir diyarın birinci yıkırımını karşıyacağım. Kapar Mehmet. Egenci tap çaltıra. Bitti mi? Egenci tap diye. Bolya. Şuun bizim şeyle ağdı verilmede kuonum. Yeril vatanın baht yolunun hiç vakt bozulmayacağını gözüm etti. Şuun yaşlanmadan kucurluğuna, gayratlığına şayet buldum. Nitip buldu, vatanmadan bir yolu, yaşlanmadı, ruşen geleceğe gidecek, yağtı yol olur. Mehmet ağa otursunuz mu? Ha be insan, şuun sizin ağdı verilmede de. Mehmet ağa olsa ben de yaptık Mehmet ağa. Sağ ol be insan, sağ ol, sağ ol. Demir yolun kuruluşu netip olsa vaktinde tamamlanar. Bol öyle ya, bol öyle ya. Sizin tamamı da şeyledir. Sağ olun Mehmet ağa. Mehmet ağa, inni bir salım deyince alayalım. Ha, şey del oğlum, yürü. Mehmet diyene. Görsene bak bal yollarını. Hey şu çaňap yatan meydanlardan demir yol geçerdiyden Mehmetcan kimin anardı? Gör bu polat yollar, yurtları, ıkbalları, halkları, yürekleri birleştiriyor. Yalka bağa, hormatlı prezidentimizin her bir işi ulu kahramançılığa barabar. Sari, bu näme bolýar? Şunça wagtyň içinde yer düşönüme taýar etmädim. Menem ýol gödenekler getirip koydum. Oglanlarym günüň aşagyna garasy otyr. Meňem işgärlem köleg edi işläno. Men günäkär däl, sen bir gün ýergelen. Sari,
Men ýergelemok, men öz wagtyna geldim. Bir de mä işleýär ustaýlar. İşleyen bolsa işin görnürtde teret bu kaptalı. Yol gödenöklere taýar dur. Emma näme üçindir yol düşög düzelmändir? Mehmet ağa ondan kim jogap bermeli? Näme diýsene çary? Men galan zat bilen işim ýok. Sen yol düşögüň taýar edip ber, men öz gödenöklerimi goýar. Mehmet ağa aksap özüň jogap berersin. Men sen bilen dawa edip durmana wagtym ýok. Şutaýna marasala, ıktım goýar ýaly. Arasala. Ha olanlar işleýän işläwerin, berekallah tuweleme. Tapar Mehmet, ağırma da işläwer. Näme? Gel bäri. Gel. Men ağırma diýen o. Men sana Tapar Mehmet gorkadyr. Galstany, şuňrak gal. Mehmet ağa olan boldy ma, ho, ne etdiň aýmyny? Häzir Mehmet ağa öňe gelsin. Ana şonny görür. Galdyr ýokara, galdyr. Gowja berkitdin. Näme dağa gelýän ýaly? Mehmet ağa näme berek? Ine bärde bir dura. Aýdaýma. Men Mehmet ağa ot gelenmi aýdaýma. Aýtmanmy? Gidip gözüňem çykartar. Aýtma, ho, aýtma. Salamu alaykum Mehmet ağa. Wa aleykümselam. Mehmet ağa. Arma gory. Bar. Näýligitler işler o mudur? Şükür gowy Mehmet ağa. Tuweleme, ýaş demir ýolçular. İşiňizileri. Sağ ol Mehmet ağa, sağ ol. Sağ ol. Yönetide olanlar kıyınlandırmalama boljak. Ha, näme boldy Mehmet ağa? Ay yolun uğruna ullokan diýepe wa. Hormatly prezidentime bize kuwatly tehnikaları berdi. Biziň sürüjülerimiz bolsa şol tehnikaları almagy etdi. Şolar gelýänse biraz garaşmaly boljak. Garaşaýat Mehmet ağa. Ýok Mehmet ağa. İşi saklaba bolmaz. Ogumlar şu taýdak tehnikalar bilen aýrymak gerek. Eger siz ruhsat berseňiz, men ertek ilýän traktorlar sürýär sürjük şahatatnamasy bar. Eger ruhsat berseňiz, men giýjeti bilen işlemäge taýyn Mehmet ağa. Oň ýaly bolsa olanlar ýörüň any traktor bir göreliň. Ýör. Böyle ýörüm. Bäh, ýigide gitdi daw. Ay böyle öwrüne diýen roň. Ismodadyr. Ontaňam ay bölük ýaly söýülim bolsa, traktoryň dagy nämesi? Elim bilen garba bolsa gaber. Ey, sen mur bönür ýürebilýärmi? Göreli bakaly. Men oň gözüne ogça ay bölük gorkadyr. Murat, işler näli? Mehmet ağa, getiren yol gödenöklerimi de goýulmadyk şuň. Näme üçin? Täbini, hana anago çaro tür Aýdar. Mehmet ağa. Bärde Muradyň günäsi ýok. Gödenökleri wagtyny öňe getirdi. Ýöne şortuly çykan ýer biziň işimiz bökde päsgelçilik döretdi. Deve Mehmet ağa sizden soraman. Oglanyň ýarsyny 4-nji nokada gyssaly ugratdym. Çary, sen näme üçin ödýsin gyssaly wagty oglanyň başga bir nokada ugradýar? Murat, nokka-nokkyň adetinde her kim öz işi bilen bolsun. Taýda sen işiň, men işim diýilen zat ýok. Demir ýoluny. Yer düşögen biziň öz işimiz, ýokardaky demir ýolunyň işleri hemmeti biziň işimiz. Yol gözerekleri getirdiňizmi? Düşürdiňizmi? Inni oglanyň ýarsyny çara kömege ber. Düşündiňmi? Çara, sen hem aýtmala kende maňa oglany ýetenok diýip. Ondan oglanlar, bilik goýun. Bu ýolun hemmeti biziňki. Biz şoň üçin bir ýerde adam ýetenok diýip beýlekde artykmaş diýmellerle agdy birlik bilen alyp çykmaly. Biz öňümizde goýan maksadymyz doglugy wagtyny ýerine ýetirmeler süýtler. Ondan bir dazy bilik goýun oglanlar. Hormatly prezidentimiň bizden tamasy ululur. Ana şoň üçin hem hormatly prezidentimiň tamasyny ödejek bolsak, biz diýjämiz günlük edip işlemeler. Bolýar Mehmet ağa. Bolýar etler, baryň işiňiz bilen. Bolýar, sag ol Mehmet ağa. Traktoryňa ma tüňü könülipdir. Begenç bu traktory sürüp awra ýalaýarmy kaýa? Goý awra ýala aldanna. İş ýok gelmege bolýar. Hey, bekke. Begenç seň öňde däl ho. Ay bölüňiň awra ýalarmy kadiýe? Ya bolmasa şu traktoryň aklan Tapar Mehmet. Öz şahsy bekwidiň üçin döwletiň emlegini deper ýetirip bolmaz. Öz söýgüýiň arasynda pek ýollar gözlemeli. Onuň ama dogry. Sana aman şok diýmen. Aman paýhas diýseňeme boljak ho. Dagy näme?
Giýjäň ýary näme işläp ýördüňiz bärde? Biz mi? Biz neme aylanýar. Hawa aylanýar. Biz seýle diye. Seyletmägin şu traktoryň töwereginden başga ýer tapylmadymy? Sana näme? Biz ýöne aylanaydyk. Biz ýöne. Näme? Telbagym märfi. Görüşür. Bollesene ho, ýörsene, ýör. Tügülüme kopuz goğuşalı. Nähil bollaýdy. Biýemin ýüzi garatdy Mehmet aga. Kıynanma begenç. Yine sağınca vattan bizim täze tehnikalarymyz gele. Men ýaňja habarlaşdym. Yetip gelýär. Bu tehnikalar bolsa beýle beýik tepeler süýşürmäne güýji ýeten o. Bor Mehmet aga. Taňa janyp geçligiň üçin sag bolsun aýdan begenç. Sag bol Mehmet aga. Eger ýaşlaň özü bir-birine gowunly bolsa, özler tapşan bolsa, öýde oturan biçärene neýlesin? Närazy bolmasana gülälek. Bizim oglumyzyň beren salgysyny iýdarlap geldik. Soraň iýden bizim ýaşaýşymyzdan Hudaýa şükür hiç kimkiden petseldir. Gyýdyňyz bizim öýümüze gelin bolup barsa, hiç haçan anjar öýdemok. Wah men gyýdymy goňşy etrapda ýaşaýan Joram ogluny bermäge wadalaşdym. Oň ogly demir ýolçylygy tamamlapdyr. Bidewer nesibedir-de. Gülälek. Gyýdy müň adam sorar, bir adam alar diýipdirler. Bizim oglumyz demir ýolçylygy tordy. Demir ýolçylygy? Hawa, bizim oglumyz Ulaq we Ara gatnaşyk institutynyň demir ýol gurulşyk bölümini tordy. Kakasam oglumyzyň Lukman gyzy bilen halaşýan eşdip gatdy begenini. Gülälek. Bizim sözümizi ýykma. Menen tek anyk jogabymy aýtmaýyn. Kakasy bilen maslahatlaşaýyn, öz kakam bilen maslahatlaşaýyn. Ýigidiň özüni göreli. Gyýdyň 100% jogabyny eşdeli, soň habarymyzy aýdaýar. Biz howluk duramdak gülälek. Oglumyzyň raýyny ýykmasaňyz bolýar. Anha bakym täze demir ýoluň açylyş dabarasy boljak. Belki şonda ýaşlar bilen duşmak nesip eder. Kakam İlyas bolsy. Kakamam şo ýeri kökman çagyrarlar. Bizim ýollaşym bilen şo dabara gitmek gözeňini tutýar. Oglumyza demir ýoluň baş inżineri Mehmet agan aty güwni ýetipdir. Bir ýerik iş bilen çagyrlana da ýygyna iş ýerini begençilen diýen eken. Kim? Demir ýolçy Mehmet diýdiňmi?
Howa, Mehmet ağa, baş injener. Kakadı kän ýyl geolog bolup işlenmişsin. Geolog? Howa, kakadı geolog bolup işlepdir. Pikire tümmeten oğayız. Yaşlan bağ taçık bolsun. Belki netibämiz çekip guda bolmak müyesser eder. Toydan bolsun. Begen şnäme gamoyun otyrdyňda? Traktorly mesele böwür mekanjy bolupdy. Gyýdlar diýene. Begenç traktorum döwlenme özünden öýrenýär. Bilýäňizmi? Naharhanada da hiç tat iýmän jogumdy da. Ho, olagý. O diýäniňi demää dogry. Ýöne işem işdir öli. Tapar Mehmet bilen Begenç. Ay bölegi paylaş bilmeýäni men diýerler. Begenç utulaýdy diýen. Toýmurat. Begenç bilen edýän gurrunňyz gaty gyzykly diýen. Eger şeýle gidilin bolmasa, biz hem eşdäýdik. Dogry dämi gyýdlar? Ay ütköş gurrunňyz ýok. Oğlunun arasında gurrundur da. Gyýdlar. Gowsy öz işimiz bilen olalım. Oğlanlar ağırma. Salamu aleykum. Dağılıkmadın mı? Ha, Yaşım salamu aleykum. Aman can, dağılık mı? Yaşlı salamu aleykum. Ne eyleyim? Dağılık kuruluk mı? Gowdur yaşlı. Oğlum, Mehmet ağa nerede? Mehmet ağa 3-nji nokoda gödüglük bolmak etdi. Yer ondan. Demir yolu men açım yal çekkeňiz dämi? Howa yaşlı edil siziň aýtşyňy diýar edip, gön çekip siziň diýen ýeriňizden aýlanrak geçdik. Nämeden aýlap? Şol diýen ýeriňizden aýlanyp geçdik da yaşlı. O nämen aýlanmaz o? Hey demir yolum bir öwürlermi? Demir yol bilen okýal gön bolmaly da o. Ho yaşlı, siz sor diýdiňiz bizem daş baş goýup aýlabrak. O nämen daş o? O nämen daşy? Men sana demir yol aýla diýemok. Sen demir yolu gönü çek, men şonun aýlanyp geçernidim. Alaynin kutuwa keniň aý. Gepin keni oňaryan işiň ogay. Amanzat özüň göz gulak bolmasaň boljak dälçi. Or yaşıl. Hiç tasarjak adam menden ogaby. Be. Näme uflayan? Näme ýaşyl bu ýalňyş birde aýdýan? Yo yaşlı. Ya men aýdýan atlam näme Dogry, dogry yaşlı. Onu näme uflayan? Ýaşyl birde atdy diňle berde ho. Bor yaşlı, bor. Alay sizin maňa iş bolýangyday. Yaşly, o bagara näýli? Ay, tide göz gulak boljak bolup, o bagara elinde geldi. O bana o biýjekini tapşyryp gaýtdym. Al Mehmet ağa da göz gulak bolup gaýdaýyn. 300 nokoda ulaştırıp berim olaýmadyn ol. Hani, bir krak o, bir krak. Demir yolun wakalary giden bir umman. Onsoň bizi begendirýän wakalan ýene biri bar. Bizim guruşyklarymyz syynap, o bolarda ýaşasyk demir ýolçular döredi. Hani, gönjö takla, o wodi çekdireli. Beh, ýaşasyk demir ýolçular bar ele. Salam. Gelin hani. Wa aleykum esselam. Gelin hani. Daýy. Bu näme? Bul rels. Rels näme? Rels demir däçigi. O näme üçin bärde goýýaňyz? Muň üstünden otluyor ömer. Üstünden otluyor öse. Yemşermermi? Yok yemşerme ya. Bu polotton. Otly demir ýollan ýöremän, gara ýollan ýörese bolmaýarmy? Kakama ulugny gara ýollan türýe. Düşünjigim. Otly demir ýollan ýörýär. Onu uçurlarım şu polat ýollan ýörýärmi-ka? Aleyçiň sen silçemen diýäň. Külçe otly ýörýärmi? Hawa, silçe otly ýörýär. Mehmet ağa salamu aleykum. Salamu aleykum Mehmet ağa. Oho, Aleyküm salamu aleykum Mehmet ağa. Oho, ýaşasyk demir ýolçularymyza ma gelip durýar. Daýy demir ýol näme peýdasy bar ay? Demir ýoluň uly peýdasy bar oğlum. Netip bolsa bu ýolun ýük taşar, adamlar gatnar, kenemen ha otla minip tiýahat ederdiň.
Day, demir yolçu olmak kıyınmay. Yok bala demir yolcu olmak apan sat. Menem onu demir yolçu bol. Berekella köşüğüm yok mal bolorsun. Agay Jorajan gelip durgy. Bolya. Vah yanım yanımda da indi nämesem. Uy, biwejekим näme beýdip başa gaý bolup gelýär. Biwejeki? Ay kıyırlar. Aman Salam, näme boldy? Kıyırlar men aktıjam görmediňiz. Aktyjaň? Ha. Yok. Oýnap berendirli. Störökdet da ola birerik gidipdir da tapamokda balam. Onu haýny. Vay tuweleme. Bikimin gaýdy gaýdym mi? Biwejeki. Bu biziň owamyzyň gaýy bel. Şäherden geldi. Tuweleme nerden gelenim olsa yetilçik ayarçık gaýdykany ödät tuweleme. Biwejeki. Joram demir ýolçular bilen işleýär. Dayda, belki sizin aktıjağınız şo taýda bolaýmasyn. Ýörüň men sizi şo ýere gelteýin. Vah seyit balam, yür balam, vah boyundan aýlanaýyn. Adly näme başga ekenne? Alyň wagtyň açyk bolsun da. Mehmet diýene. Şol gomda en çeýillap işlän bolsaň, hormatly prezidentimiz bilen bir bu şantyňyz da. Ha goýal kawaga. Dogry bellediňiz. Hormatly prezidentimiz bilen duşumyň suratyny men ilmida ama ýanymda götürýär. Ine size görkeýin häzir onu. Han göreli. Ine ýal kawaga. Türkmeniň üýpük ýoly gaýetindäki hormatly prezidentimiz bilen duşumyň suraty. Näme işler? Allah şükür işimi koy. Umman gidişi näme? Gidişi şu adını nerede hürmet bilmemiz. Demir yolun 232. kilometrine. Yine de demir yol Seredeçelli 256 yarım kilometr var. Bin yolumuz. Dar yolumuz, insiz yolumuz 30 kilometr Eterek'ten Seredeçelli. Yolun gidişi koy. Sağ olun alıp veren tehnikalarınız. Hormatly prezidentimiz hiç bir iş ünükden goýanak. Doğru, Katlaşyp edilen işlere uly baha berdi. Tuweleme. Ömrü dok bolsun. İşlerim oňuna bolsun arkadagymyzyň. Mehmet ağa salam. Aleykümselam. Arma Salam aleyküm. Mehmet ağa, hormatly prezidentimiň alyp beren tehnikalar geldi. Bu tehnikalar giýje ne işlemäge taýyn. Hani mailnamaňyzy görkezim. Ine Mehmet ağa, şuň goýulan mesele. Men häzir öz oğlum bilen şu nokada ýörýän, Murat bolsa öz oğlum bilen gelse, täze tehnikalara minip şu nokada barýar. Nesip bolsa bir güne diýär Mehmet ağa. Gelen bolsa, öňümizde goýulan maksady doly we wagtyna ýerine ýetirämelik. Bolýar Mehmet ağa. Annegul. Ho biweje. Agir annegul. Taptım aktıcam arar edip oturma. Hani getir saçak bile çağır olmalılar. Nira hovluk yan biweje. Vay demir yolçulan ya ne var bana? Vay ya danır olur. Baryan. Gel hani. Biweje Getir tek ver. açagan çalıyordum Yine oturur. vallahi. Yürü bakalım yerim. Bu diyalcık çağır yürek görün soğudu. Yürü koy.
Aman mı oğlanlar, aman sağlık mı? Selamun aleykümler. Arma verin. Bağır oğlum. Vakiyediz bağlılar gayrat ede verin. Gayrat ediyor. Hani bir incinargı vardılar. Bir papacıkım giyyat öde öyle. He, Mehmet ağa mı? Bolmalı da. İne gel ya. Ha bir veceke aman mı? Aman mı, aman sağlık mı? Şükür işleşip gör. Onat mı, iyisi on olsun. Aydanını derdim. Yine oğlancıklara bir tamdır çörek bilen soğucak çal yeter. Sağ olun. Al bala. Sağ olun. Bu yazacaktır çağrımı. Al oğlum. Çeşmesine bereket. Bakın Tamam, toy yakınmaydı. edecek, tuğuzladıp yakşı Tevfik tuğuledin olsun. balını. İyisiniz hem on olsun, tuğulemedi yani. Hürmetli arkadaşımızım, gülyalı demir yolları alıp verdi. Yoldakiler şu yollardan değişikli gidip değişikli gelir. Aynım olsa vaz beylek. Ana arkadaşımızın kuruyan yolları nurlu olsun. İnşallah. İyilimize, yurdumuza bat getirsin bağlılar. Aman can düşün. Ankarp görmedi bara tizen. Düşünýän mi? Gıyıt elden gidip bar ya. Gıyıt elden gidip bar ya. Eyvay. Men nädeýin näho gyz gitse, özüm tiýsen näho. Eyvah Sako. Dinle beni. İkimi de olsa. Yürü. Men dinle. Ağşam begenci bir gıra çağır. Goğca guruluşa önüne şoň bilen. Öden men çağır ya değil mi? Ayberok çağır ya değil. Yoksa gelmez. Sen bana düşündün mü? Düşündün mü? Ay Yürü. sinyal eder. Tapar Mehmet, garaş. Ben begen azar vermän goý. Ay ölük, eýla ýatsaňam, beýla ýatsaňam, begençden başan gözüne seyretmez, bilip goý. Bagytyň özüge dönmedile. Düşündiňmi? Ay bölüň kimin bolýanyny görüber. Onu ýol görkezör. Ay bölük. Men berde. Men çağırıp bukulmaň näme? Tapar Mehmet, asıl bu sen midin? Yolum näme? Yargıca ay bölüg uratyn gelýärmi? Näme diýjek bolýan? Düşlükräk aýsana. Düşlükräk aýsam, ay bölükdiňe menki bolmalydyr. Bilip goý, men ay bölügi söýýän. Sen goşulma. Kesine baat verme Tapar Mehmet. Ay bölük senki mi ya menki, onu ay bölüň ölçeder. Men sana çekillidim mi çekil. Galanyny ay bölüň ölçedi berdin. Men şu ýörük sen näle ay bölük dik geldim. Onpaňymdan işe çykmaly. Men gidip ýatjak. Sana da maslahat berýän. Bardy ýeriňe geçip ýat. Sene edäýmeli belli bolýan. Salam Gökür Muradovna. Salam Mehmet ağa. Geçin oturun. Goğumysyňyz hemme oňatmy. Şükür. Salam Mehmet ağa. Ha ay ölük. Senem berdemdiň. Owa. Sağlyk gurunluk mu gaýdym? Tügeleme sen gopudum salyp bilýän ekeniňe. Uy, owa. Dinlediňiz mi? Taşaraktana dinledim. Ine şo gopuzda. Gaýdym bi. Tumurlu gopu nerden düşüp sana? Neme, Mehmet ağa çağam ejem boynuma dakdy. Oňa da bir sowgat beripdir. Ýöne ejem şu gopuzyň bir taryha bar diýdi. Sorabym durmady. Bulalak. Bäh, diýo çopanyň gyzygyna bildirtdiň ay. Daga näme? İçäniň duýaň çalýarmy? Ýok, çalyň üçin sag bol. Ýoksa da sen ulalanda kim bolasyň gelýär? Menmi? Men ulanamda demir ýolçy bolasym gelýär. Näme üçin ala böyle demir ýolçy bolasyň gelýär? Ya ýaşaýan ýeriňizden demir ýol geçýärmi? Geçmese de geçer de. Sen näme bilýän şu görýän düzlüklüňden demir ýol geçäýse? Aklyňa syljak zat däl, hiç çöllükden hem demir ýol geçermi? Kamaşydyzlar kerwen geçen ýerler diýe. Kerwen? Hawa. Uy, o kerwenlermi? Men olary kinolarda görýärdim. Garaz men ulanamda demir ýolçy boljak.
Yoksa da sen kim bolasın gelýär? Men Lukman bolasym gelýär. Tuweleme arzuňa et. Senem. Wi gülälek. Yoksa da enem sana sowga diýeripdi. Näme sowgady? Aňryňa urul. Mehmet oynatmasana. Oyunu demok aňryňa urul. Gözüňem yum. Yumdun gözüňi. Ana ol. Enem bäriňe urul. Vay, gopuzmy? Awa, diňe bir gopuz däl. Tumar bilen dagdan agajamma. Gopuz çalýanymy nerden bildin? Enem bilýän eken. Enene sağ olaydy onu. Getirene sağ ol aýtjagam dälmi? Sana da sağ ol. Bana sağ bolsaň gopuzyň bilen aýdarsyň. Nesip bolsa. Wi, yoksa da men diýelemek deýin. Bolýar näme sağ ol. Eme. Ay, borda ularek. Geçen diýen olsa çanlar gıydym. Meh, al, sarı ver. Bolýa hurmaladın men gideyim. Bolýar. Yoksa da men näme söýleme. Sağ ol. Yere bolýa, sağ olun. Aman. Ha, näme boldy? Gel beri. Aman. Yine bar kurallam. Owo. Näme boldy sana? Hemmesini sana tapşyrýan. Al. O näme diýdiň boldy? Meni işten gidýän aman. Oho, durawer, ho. An geçen otur. Otur. Sapar Mehmet, näme birden beýle netije geldin ha? Ya bäriniň howa şertleri bilen öwrenşip bilen okmy? Ya işin kynçylygyndan masalýanmy? Hey oğlanlar, gidýäňizmi? 5 minut garaş. Bar ya täze. Aman. Men işin kynçylygyndan gorkamak. Howaň şertleri bilen öwrenşdim. Işın aňdak soğugy bilen Tomsyň yssyjyklaty bilen öwrenşdim. Ondan hem beýle netije geldin? Ýöne. Diňe men bir zatdan hedir edýän. Olam Aýbölekden. Aýbölek belli bir netijeden aýtdy. Indi men bärde işlemeň zerurlygy ýok. Sapar Mehmet. Bu guruluşuk öz şahsy öýken bilen taşlanyp gidilýän guruluşuk däl. Biz bu guruluşga akbalymyzy bagladyk. Hormatly arkadaşymyzyň beýi işine öz münasip goşundymyzy goşmaly. Bu neň akaty ejitlik bolýar. Dur Sapar Mehmet. Salam Aýbölek. Salam. Bagışla kän garaşdyraýdym öýde. Yok, işle. Ýüregim geljekdim bolýan. Ýöne saňa bilen goşgym guturman gelmäýin diýdim. Goşgy? Sen maňa diňe makala ýazýan ediňe. Onuň dogry. Ýöne sen mähriň, gara gözleriň maňa diňe makala diýen goşgym ýazardy. Söýgüň keşfi görner arşy asmana. Seniň aşkyň görner gully bostana. Goýduň meni bugün täsin ahwalla, haçan bagtym guçar gulleriň seniň. Aýbölek. Sen men aşk derdimiň hakyky lukmany boldun. Söýgüýümden wepadarlygyny görkezdiň. Men senden razy.
Goý bizi ykbal ýollar hiç gaçan aýra salmaz. Gynansaň wagtlaýynça görüşüp bilmerdi. Näme? Görüşüp bilmerdi? Sediň soňundan dinlemen. Yüreğiň eliň al bermesene. Erteri iş bilen şäher merkezine gitmeli boldum. Şey diýsene. Erter öýlen 17:30-da uraýan awtobus bilen gidýän. Uğratmaga bararsyňa. Ýokman aý bölük, içimde janym, urtogumda ýüregim urup dursa, ýokman uğra dornam garşamalar. Begenç, inni giç bol men ýola taýlyp göreýin. Maňa Göwher Muradowyna da garaşýandyr. Uy, gidiberjek. Howa gideýin. Bolýa sag bol. Aý bölük. Armut Sapar Mehmet. Bar bolun oğluna. Armut Sapar Mehmet. Bar bolun. Bar bolun. Sapar Mehmet. Sağ olun. Senden tamamım şeyledir. Sağ olun. Adamlar yetewýär. Wah, senem olar. Ağlyň agnasyň ahyry. Adamlar gaýat edip yetewýär. Wah, yetewýär adamlar. Yetewýär. Baryan, Sapar ağa, baryan. Aman tanrım. Adamlar yetewýär adamlar. Orta, kendinize ort düşmeli var ya. Bak, senem olar. Allah bırak. Çıkın. Hadi. Çıkın var bırak. Begen çükleri kabul ettin mi? Howa Mehmet ağa, kabul etdim, hemme zat yer ber. Kabul eden odan hemmesini yer ver edýänçäň işin üstünde bol. Düşündün mü? Begen düşündün mü diýen? Düşündüm Mehmet ağa. Begenç. Näme? Näme integem gidan okma? Ay, gidip bolaýdym öýdýän. Mehmet ağa, kabul eden bolsaň, hemmesini yer ber edip, onsoň gidersiň diýdi. Yetişerdin dost. Intek kana wagt. Toýmura, dostum, kömek et. Çaltırap koyullu wagt az galy. Yor. Bolly.
Bolayın da oğlulur, Hemen çaltırak, bir bolayın da oyna walt çek, çekdine katırak. Toymrakça, gayrat et. Yekice gödönök galli, men gideyin. Bolya. Ödün Mehmet ağa jogap Bar, ber. Bolya. Arkayını döver. Oho, çopan ağa elyan yalla. Özüm soğutulca eləyəmi? Hay dur canavar. Hay selamun aleyküm. Hani azalım yiğitler. Hani bir kömek Hani edin getiren hani. çopan ağa? Hay berekellah. Oho. Hani beni halat edin yiğit nerede? Ya şuli. Sen mahallan halat eden görevli yigit. Ine şu. Ha. Esselamu aleyküm çopan ağa. Ve aleyküm esselam. Oho. Ya iki elinem yan ayıptır ha. Ay üt gözük bolan zat yok la çopan ağa. Yöne sıpçırlı lay. İni şu yiğit demen mahallam halat edin. Vaktinde yetişeydi o. Ya şuli. Dine sizin mahallanız değil. Bu yigit bizim demir yormadım. Otlimidem halat etti. Görsene. Tuveleme. Sağ ol oğlum, sağ ol. Berekellah oğlum. Han onunla yiğitler bir zana getirdim. Hay ne hoş olun. Bir kunu da yeterli mi? Yasul bu cagaz malına bir unu da yetmez. Ay sen kemireği ya yo. Ana şunu hemmesini de yeter o vururdun. Ay oňurduk ay çapana. Bolya yiğitler gayrat edin. Yurt bekvitli, il bekvitli ägirt ulu işler edýäňiz. Uryan yolunuz uzaktan morsun. Edýän işleriňizde sağ olun yiğitler. Näme gerek bolsa beni baraýyn. Bolýamy. Sağ olun anna. Sağ olun yiğitler. Bor çapana. Bor çapana. Hani yigitler götürün. Hani o ayak çekin oğlanlar. Artan sakla, dur. Oho, öwed ağa iyirläpsiňle. İyirleyen oğlanlar. Mene bir habarlıca geldim ay. Oğlum harbi oğluğun inik geldi. Gödüňiz aýdy aýdy. Ödün aydı. İlk bolsa indik senmede de gelin edince. Oň bolsun. On bolsun. Hemen daha geldim bir ayış var. Aýdy ber öwed ağa. Şu gelinimizi kolodata münrip getirip berayseňiz. Nesip bolsa ýokman getirse öwed ağa. Ay maşinli gidecek bolsan etli oğlan var. Bununla sehel salımda gidip geldiňiz. Gayrat etti gelinimizi getirip ber oğlum. Nesip bolsa öwed ağa, nesip bolsa. Toyu dökman emmeğin barın. Araşaktırın. Bolya. Ýokman. Doğru da barar. Yağ sonun oğlanlar. Ata babalarımız demir yolum, ömür yolum deyip yöner gaytmandırlar. Doğru edýän Ýalkaw ağa. Demir ýol diňe bir ymtanyň däl. Asyrlaryň, eýýämleriň ömür ýoly. Çünki bu ýollar uzak eýýämlere uzalýar. Yollar ıkballar eyyemlere tatastıryandır Mehmetcan. Doğru belliýäňiz. Ine bu demir ýol öňe badalgaly. Bu täze ýoluň uruny durmuş güllebetýär. Bu demir ýoluň köp ýyllyk gurulşyny oň uruny ýaşaýjylaryň tanışdyk. Olar bize ýakyndan kömek berdiler. Toýlaryny da gatnaşdyk. Bu demek bolluk diýsene. Dünýäniň kiri ýollary bilen, insanyň kalby tanşyklar bilen açylýandyr. Bu ýollar toýa barýan ýollardyr. O demir ýolçular, gelin makaly, gelin. Kıyılar kurulmasın. Gelin var indi geçe var. Selamun aleyküm Öwed ağa. Toýlar utku bolsun. Salam aleyküm Öwed ağa. Sağlık mısın oğlanlar? Salam aleyküm. Ay tuvalet. Gelin var indi geçe var. Geçin makaly. Ay toya geldi ya. Ho, sen şoňa düşünýäňmi? Toya geldik. Hey, sen ýal kehrmal. Hey, şu adı görmädim.
Han beylekere gelin. Ana o tayda. Eyvay. Kakam. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam, sağlık mı oğlum? Salamu aleyküm yaşlı. Salamu aleyküm. Kaka. Siz nire bu yerler nire? Wah oğlum. Toyu diyen üvü dağı men kullukdaşım. Uyu kullukdaşı kene. Sana bildirmen begen rəyinliydim. Ay onu da haber edemelekin de kaka. Toylar kutlu bolsun oğlum. Aydan olsan öňden çykardın da. Yok yok, begen rəyinliydim, sağ ol oğlum. Hormatly adamlar. Şu günkü getirilecek gelin, hormatly prezidentimizin tagallası ile çekilen täze demir yol bile getirilýär. Hani yorum onu. Kıyırlar. Gelinimizin amelin görülüğüne. Koyşağının bayram buğun bakmi kana gelin gelin şelpeler taşavrum buğun şart mukama gelin gelin tane dur tane ıkbal buğun Türkmen yaşlarına arkada alkış yağar yürüktörüm coşlarına gelli gelli gelin gelin Haydi ölüme. Yorma. Yorma. Sular yani yoğurtta, karıştı yoğurtta toy tutmak nefis etsin gıyla. Arkada ak yolunda toylu mekan Türkmen efan aşıkların akbalında durmuş toyu mefan Ata, bir dakika gelimizi getirip veriyor. Getirin yaşlarına arkada alkış yağar yürüktörüm coşlarına gelli gelli gelin gelli bak ne kana gelin gelli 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 gelin gelli şak mukama gelin gelli Mehmet diyene. Bagtı var yani yollar deyip yine şuna ayttan. Doğru aýdýan. Yoksa da Mehmet, özüm şu demir yolun başını cinere ekenin. Ha sen bizim bilen häzir demir yol açılsyna var ya. Yoksa da sen bärde bolman, aňyrda bolmalymy näme? Doğru sual berdiňiz Ýalkaw aga. Men demir yol açylşynyň taýýarlygyna bolmaly moly. Ýöne meni Gyssaly Aşgabatda demir yol ministrligine çağırdylar. O ýerde Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan halkara demir yol gurulşynyň kardeşlerimiz bilen maslahaty boldy. Bolivya. İş başarsan adam näme? Emmerde. Ine Ýalkaw aga, gelmelerimi de golaýladyk. Ýene biraz wagtdan hormatly prezidentimiz bilen görüşür. Degen stagy ähli ýaşlar garaşýandylar bide. Edip boldy Mehmetcan. Meňe magtym çykmaly öňümden. Hani ýörüň onu. Hana, babam dağım gelipdir. Ejem bilen kakam gelipdir. Ne? Mehmet ağa gelin. Gurulşyk näýdi? Gurun muňydım. Oğlum. Näýe jaňa belli. Ece, dağıman gelin. Wa aleykümselam, sağlık mı oğlum? Şükür ýaşy. Salamu aleyküm. Oğlum balam. Oğudur. Yürüň aja bir pallan ýanyna baraýyn. Salam. Salamu aleyküm Ece. Sağlık oğlum. Sagaman geldiňem. Sağaman geldi oğlum. Geldi oğlum. Begenşan, gurulşyňy tagama tamamladyňyz oğlum. Owu Ece. Mehmet agadan gaty köp zady ugur. Okap öwrenen zatlan men tejribemde gaty köp kömek etdi. Berekella. Begenşan, gidlin zat yok bar. Bir diýem ay bölük can geçet bile ähli zat barada gurulşy. Şeýledem kaka. Awala. Bala, han sen maňa ay bölük can boldy. Şok ýa. Owu Ece. Hani men bark göreýin. Bar. Gülele gurgunmu? Şükür ýaş. Ay bölükcan, sen mi gıydın? Salam. Ow. Gıydın. Bu çağa dağdarlık okudu. Bir soğuk berdi mi? Ow.
Ecem sowut berdi. Babar yönü gopudy. Ol arzu gopudy. Wysal gopudy. Gülelik, bu sen mi? Mehmet. Bu sen mi? Hawa men. Mehmet. Demir yolçu bolup bilipsiň de. Hawa. Men arzuwma yetdim. Siz ne etdiňiz? Lukman bolup bilmediňizmi? Yok. Gyýdym ay bölük men arzuwmy hasyl etdi. Tügüleme. Begenç siziň Hawa, şagirdiniňizmi? men onu öz oglum ýaly görýän. Oň bagtyna gowanýan. Sen bagtly bolun gyýdym. Sağ olun Mehmet ağa. Gyýdym gurgunmaň. Bu ýagdaýlar. Sağa mani işläp ýörmüň gyýdym. Vay, senden aýlanaýyn. Dayda, aşk maşuklara bir-birine boğuştular. Howluk mu bana? Nesip bolsa senem oğuşur. Bun manada bu polit yollar ıkbarları tatastırıyor. Hormatly arkadaşymyzyň ömrü uzak bolsun.